71. Jelese dersi Sunan-ı Tirmizi'den. Nahmeduhu ve nusalli ala Rasulihil kerim. Haddesena İbrahim ibn Sa'id el-Cevheri, haddesena Ebu Usamete, haddeteni Burid ibn Abdullah an Ebi Burdete an Ebi Musa radıyallahu anh. Kal, Suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyül muslimin eyyül muslimine afdal قال من سلم المسلمون من لسانه ويده أو كما قال عليه الصلاة والسلام Rawi Ebu Musa radıyallahu anh Peygamberimizden aleyhissalatu vesselam'dan bir gün soralypdyr. Eyyül muslimine afdal? Musulmanlaryň içinde iň gawy musulman kim? Musulmançylyk bolýar Benisbete başga adamla. Mu'minlik bolýa, Hudaý bilen öz araňdaky gürrüň. Bizem çynanki musulmançylykda behterin musulman bolmaly benisbete etrafýan. Eý şo suratynda biz hakyky mu'min bolmaklygymyz gerek. Pygambermizden şuň ikisiniň hakynda soralypdyr. Musulmanlaryň içinde haýsy musulman gawy? Emma Pygamberimiz özi-de şuny aýdypdyr, şu öňündäki oturan musulmanlara siz mu'min bolmaýaňyz diýipdir. Ta zamaniki haheşatlaryňyz, ýürek islegleriňiz meniň getiren şerigatyma taby bolmasa diýipdir. Pes onda imanly adamlaryň içinde magbul bir Hudaý Tagalaň ýanynda boljak bolsak, Mu'min bolmaklyk gerek. Mu'min hakyky. Hakyky mu'min bolmaklyk gerek. Musulmanlaryň içinde-de behteri musulman boljak bolsak, o-da şu pygamberimiziň aýdanyny etmeklik gerek. Mu'minlik Allah Taala bilen öz araňdaky gürrüň. O ýürekdäki ýagdaý. Basyrgyly ýagdaýlar bar. Düşümiň bar, pähmiň bar, seň etýän mamlatyň bar. Özüň bilýäň, başga hiç kim bilenok. Şo masalarda Sen Hudaýa dogry durmaklyk gerek. Musulman, kamyl musulman bolmaklyk benesbete jamaa. Jamaada sen benesbete etrafýan benehwe ehsen berhurd etmeklik gerek. Pygamberimiz aýdypdyr, mu'min bolmaly diýipdir, sahabalar otyrlar öňünde, metjitden galmaýan, pygamberine özüni meňzetýän, sünnetlere gaýym bolýan, halal-haram saýgarýan, Şolara Pygamberimiz näme diýýär? La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýip. Ýagny hiç biriňiz siziň Allah Taalanyň ýanynda magbul bolmarsyňyz diýip aýtdygy. Ýagny sen Hudaýyň aýtýan bendesi bolmarsyň. Allanyň welisi bolup bilmeýärsiň. La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz Hudaýyň ýanynda magbul bolmarsyňyz. Onda näme etmeli onda? Hatta yekuna hawahu ta zamaniki haheşaty. Ýürek islegileň bar. Şu ýürek islegliň, tebi'an lima ji'tu bihi, meniň getiren şerigatyma taby bolmasaňyz diýýär Pygamberimiz, siz Allaň ýanynda magbul bolmarsyňyz. Haheşatlar bar bizde, ýatasymyz gelýär biziň, ýürek islegimiz. Iýesimiz gelýär, içesimiz gelýär, gezesimiz gelýär, awdallanasymyz gelýär, adalasymyz gelýär, abraý alasymyz gelýär, gözden düşesimiz gelmeýär. Baýasymyz gelýär, ýürek isleglerimiz bar biziň. Rahat bolasymyz gelýär. Şi öz ýürek isleglerimizde biz eger özümizi şerigata görä etmesek. La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz Allah Taalanyň ýanynda magbul däl siziň diýipdir. Ta zamanike hatta yekuna hawahu şu ýürek islegleň Pygamberimiz diýen men getiren şerigatymyza taby bolmaly diýip. Ýüreklerde islegler bar. Otam şo taýda musulman dogan biz Şi okaýan namazymyz, biziň o türkmençiligimizde aňrybaş sofy kim? Metjitden galmaýan, arazasyna gaýym durýan, tarawaň ahyryna çenli malahym gaýym durýan, bäş wagt namaz jematyna gaýym bolýan, hawa, aýtda gurbanda onuň-munuň gapysyna gabat aýlanýan, Halka salam waleýk edip balahym, şu forum al hödür etýän. Biziň aramyzda aňyrbaş sofi sogap gazanýan şol adammyka diýýäs biz. Hem pygamberimiz beý diýmäpdir ýöne. Pygamberimiziň aýdany dogrusyň beýlesi beýläk. Ittaqil maharim takun a'badan nas. Allah Taalanyň etme diýen zatlaryndan gaç, Osam sen Allatagalaň aňrybaş abyt bendesi bolarsyň. Osam sen sofylaň sofysy, sen iň kän namaz okaýan sen bolýaň, kän zikr etýän sen bolýaň, kän araza tutýan sen bolýaň, kän haja gitýän sen bolýaň, kän sadaka berýän sen bolýaň. Ha, kän telawat etýän sen bolýaň, haçan bir işler etmek bilen näme diýipdir? Allah Tagalaň sen söýgüli bendesi boljak bolsaň, ittakil maharim. Allah Tagalaň etme diýen zadyndan gaç diýipdir. Tadaman iki zendigilemizde günä aýrylmasa, indi bir atly suratynda biziň zendigimizde günäler bolýar, aýrylmasa, bi namaz bilen Hudaý Tagala anlap bolmaýar. E, doga edip otyryn. Hudaý menden narda. Näme manasy bar şoň? Ony anlap bolanak. Doga edip otyryn hamana. Kuran okaýan, Kurany özüm şamyl-da. Kuranyň içinde Ala la'natullahi alal kâzibin. Allahyň lanaty bolsun ýalançylara diýýär. Ýalan alýar mamlada. Ussalar da, ussalar da aldaýarlar biraz. Şu şu gün ertir bir ussa gelip aýtýar-da. Men näme biçäre boldum men näme meni aldaýan, näme aldaýaň? Gelip şol esrar etdi diýýär-de, sen ertir meňkä gel. Baba, bolmaýar şi. Ýok, gel. Sen ýalançy etýärli diýýär. Men sen aldama sen diýdim. Hudaý Teala Kuranda sen Allaň lanaty diýip dur, bir agyz men başarjak ýa. Ýalandan bolýar diýmän men gaçýaşym. Men ertir saat 8-de gelýän çäş. Çäşim daýy näle kemiş. Ýene gelmeýän ki çäşim inäle kem dur çäşim. Gözi näle kem dur ýene. Ýöne gowur çäşim saňa gerek bolýar çäşim bereýin. Kuran okyp özi Kuranda şamyl-da. O reba alypdyr gidipdir. Hudaý allap bolmaýar ki. Hudaý Teala Kuranda fe'zenu bi harbi minallahi we rasuli. Allah pygamberiň jigine amada bol sen gitsin reba alýarsyň, ders edýärsiň, nuzul diýýärsiň. Nuzul bilen rebaň bir parhy bar. Nuzul diýýärler näme etýär? 10 million çeki bar. Amany mordatda wagty dolýar. Bu näme etýär? Pul gerek bolupdy, baýaga barýar. Sen şu 10 million şu wagt menden al. 8 million ber. 9 million ber, özüňki bolup galdy. Nuzul diýýär, etek gaçýar. Bu da haram, pul berip üstüne çekmek bu da haram. O şuňa meňzeş mährem namährem raýat edenak. Terjime Kur'an'a gelip duruyor. Gelejesi bilen rahat ol. Sen hyýalyna da rahatça. Girip çykyp gezip ýe. Alla şu mähremdir alla şu namähremdir alla şu. Awal bilmeýärmişiň, indiki bilipdirsiň ki sen gaýypdyr da sen haçan şeýdip gezjek. Şoňa meňzeş nagadar mesailler bar. Äsel musulman dogan Hudaý Tagalaň ibadatynda günäden gaçmaly. Ene şu wagt sen şu wagt şu aramyzda şu otyr tabşada. Şeýle bir ýaýradyp sufra ýazsala. Enwa aksamy hordaniha, nuşenidaniha hulasa ilerden içerlerden hemme zat goýupdyrlar. Ýöne şuň her gaýsyna bir gatra sebze damdyrypdyrlar. Kim jüret eder şony iýmeklige? Her gaýsyna bir gatra sebze damdyrypdyrlar. Biziň etýän günälerimiz o günäler ikewede bilip etýäs. Atdy etip kesip ýatsa, bir bolýar adam günäkär bolaýaň. Ýa Alla meni maaf et. Bagyşla ýa Alla. Birdene bilmän biriniň göwnüne degipdirsiň, ondan-da mafyýet talap etýäň Alla bagyşla meni. Ýalňyşyp bir işe mubtala bolupdyryn ýa Alla bagyşla meni. Innallaha yuhibbut tawwabin. Alla men toba etýänleri gowy görýän diýipdir. Bu her kimde bolýan zat. Emma ýa biri bar, mesele jame bilen barýar, motperestlik bilen barýar. Halkperestlik, halka görä bolubermelidir. He? Ile görä bolubermelidir diýip, şu ile görä barýar. Muň Hudaý il bolagly, Hudaý halk bolagly muň. Hudaý bilen işi ýok oň. Haçan Hudaý diýýär, ýüzi gözüne çaň degýänçä Hudaý diýýär. Ýüzi gözüne çaň degjek bolsa, Hudaýy halk bilen öwez etip görýär. Şu halatda atly günä bilen ýaşaýan adam, şular zäher şu zendigi ybadatymyza. Hudaý bilen dogurdyrmaly. Sen üçin sen dogurdyr, ondan soňram ybadatyň, zadyň Hudaý Teala Kuranda diýdi: "Ve kumu lillahi kanitin." Namaza duraňda fermanberdar bolaň durun. Namaz okyp du, fermanberdary ýok. O aňyrda gargy gona zendigi. Şu zatlar zendigi felec etýärler. Şu zatlar zendigini felec etýär. Esl Hudaý bilen dogurdyrmaly. Ondan seň ibadatyň, zikriň, tilawatyň, zadyň bu zatlar näme diýär? Bular mana tapýar. Ondan şu zatdan musulman dogan, şuň hakynda doga etmeli. Ya Allah, meni towfik ber, men ol bendeyi bolaýyn. Ki sen aýtýan bendäň bolaýyn men. Dogadan soňra näme gerek? Dogadan soňra ta zaman şu ikilenji aýtýan zadym bolmasa hiç wagtda Hudaýyň aýtýan bendesi bolup bolmaýar. O da näme? Allah Taala özi aýtdyr, "Ve kunu ma'as sadikin." Şu dogruçylar bilen bol diýipdir. Sen dogry bende boljak bolýaň, şu dogruçy adamlar bilen bolmaly. Şolar bilen bile zindigi etmeli, bile gatnaşmaly, bile oturyşmaly. Şu gawy adamlar bilen bile bolmaly, ta sen Hudaýyň bendesi bar, dogry bendesi bolar ýalyk. Ýogsam bu zatlar bolmaýar. Enşi ehdinas sıratal mustaqim diýip doga etýär, ýagny dogry ýol sal. Şu her güne 32 rekat namaz. Biz dogry ýol sal. Haýsy dogry ýol kimiň ýoly şo? Syratallezine en'amte aleyhim, şu nygmat beren adamlaryň ýoluna, pygamberleriň ýoluna, syddyklaryň ýoluna, şehitleriň ýoluna, solahalaryň ýoluna. Her rekatda biziň dogamyz şu, ýagny biz şolaryň ýoluna sal. Emma namazdan düşemizde näme? Pygambere bir meňzese, nätip kesýäň muny? Nätip kesýäň muny? Näme boldy? Bu sakgal näme? O pygamber özüň sen etýän dogan daşy. Pygambere meňzedin da. Hey, etjek seni senden irdir. Ha, 40 ýaş bar, haja gidip gelersiň. Haja gidip gelen mi täsman seýilýär ahim ony. Haýsy bir haja gidip gelen müňde bir goýamasa kim goýupdyr ony? Etýän dogamyz başga bir zat, emma etýän amalymyz da başga bir zat. Her namazda ýaly pygamberligiň ýoluny sal. Pygambere meňzeş boljak bolan şu aşy musulmançylykda işiň bardyr ýöne. Kän kynçylyklar gelýär başyňa. Syddyklara, sahabalara meňzejek bolsaň, Kän kynçylyklar bar. Şuhadalar bar, jan bermäne teýýar bolan, jan berme durun, heý bar, abraý bermäne teýýar diýip oturma. Her rekatda dire ýa Alla men şehitleň ýoluna sal. Ýagny men bir ýoly men janymdan geçmäne teýýar diýip aýtdygyňyz. Emma heý abraýdan geçip bilmän du. Solahalan gawy adamlaryň ýoluna sal. Gawlugyny bilip dur, ýöne näme şoň ýanyna baryp bilenok bu täsbany. Otam şu taýda musulman dogan şu iki zat esil. Doga etmeli, Allah Tagalaň aýtýan bendesi boljak bolsak, ikilenjiden şol gawy adamlar bilen bile bolmaly. Oturşyňy artdyrmaly. Ta ki şolardan saňa siňer ýalak. Hop, başga gürrüňe çykyp gitdim men. Pygamberimiz şunu sorapdyr, hop, ola mu'min bolmaklyk. Musulman, behteri musulman kim? Eýül muslimin afdal? Ýa Resul Huda, Iň ki behteri musulman kim? Kal, Men selimel muslimun min lisani we ýedi. Ol bir adamy ki başga adamlar şoň dilinden, elinden amanda bolsa diýipdir. Behteri musulman diýipdir. Dilinden, elinden diýipdir diýip pygamber, baryp aýagyň bilen depme diýýär musulman. Dilinden depse etrekkä, aýagyň bilen, elin, elim bilen de dilim bilen, baryp aýagyň bilen depseň näce bolarsaň? Pygamber aýaga aýtmapdyr diýipdir diýen biri. Men elim bilen zerer bermek, dilim bilen zerer bermek, aýagym bilen zerer berjek diýipdir diýýär. O pygamber sada bir diýeni bir juz-i kibar ahim. Umumen many sen palanyň elinde diýende sen. Palanyň elinde diýdigi, ýagny o taýda keplemeli diýdigi däl kim o. Şeýle dälmi? Ýani aga şoň ygtyýarynda şo. Elinden, dilinden diýdigi, ýagny şol adamyň wujudyndan Başdaky musulmanlaryň hakynda zerer gelmesin. Iňki olakan zerer niräk gelýär bilýäňmi? Öz hanabadaň bilen sen atly bolýaň. Öz oglan-uşaň bilen sen atly bolýaň. Öz aýalyň bilen sen atly bolýaň. Onşa atly bolan adamlaryň bilen gawy bolmak aňsat däl. Başga millet bilen sen sen görüp durun da hem ruderbasyň bolýar. Ýüze galýarsyň. Ulan sen bir mugyt ijtimaýy saklajak bolýaň. Heýsiýet abraý ijtimaýy saklajak bolýarsyň. O tada adam parh etýär berhord. Emma şu öýde içer ýagdaýda öz diliňden, eliňden daş-töweregindäkileri ezýet ýetirmeli, aýal. Pahyr bar ahym o ene-atadan aýrylyşyp gelipdir, oglan-uşagyny saklap gelipdir, gije-gündiz seň hyzmatyňda. Oňa şoňa sögmeklik Deň bolup aýtýarlar-da, adamymyz diýerler, ejeň bajyň goýanak diýip. Pygamber Hudaý salam munafygyň bir alamaty bar diýipdir. Alamaty nifak, munafykçylygyň bir alamaty bar. Näme? Iza hasama fejere gel. Iza hasama fejere. Gahar gelende sögýär diýip. Şu nifak, munafykçylygyň alamaty. Gaharyň gelende ejeň, bajyň bir zat diýip motory sögüp beren bar. Motory, motor işlänok, motory sögýär. Eşege sögüp beren bar, goýuna sögüp beren bar. Oşa öz türkmençiligimizde de bar ahym, şu bir atly sögünçli bar ahy. Şolary aýyrmaly, Oşoň ýerine diliňi gawda öwretmeli. Pygamberimiz aýdypdyr, Ki her wagty ki meniň ummatym we iza tasabbet ummati her wagty ki meniň ummatym bir-birine sögüşse-de, agzyna biderek kep alýar, sakatet min aýnillah. Allahyň rahmet gözünden düşer diýipdir. Ondan şu taýdan diliňi gawda öwretmeli. Beluç milleti bar şu wagt umuman şeýle gahar gelende Allah tura hidaýet bokuna diýýär. Allah seni hidaýet etsin diýýär. Şu gahar gelip batdyk şoňa. Belli belli şu dady bir dört ýyl gezdik, başga form sögen adam eşitmek kyn bolýar. Umuman şuny aýtýarlar. Ot biz de şu öz aramyzda şuny diniňi öwretmeli. Ejeň hajy ikisini diýmeli şoňa. Doga etmeli sen şoňa. Mekgä gidediň diýmeli. Ha, iki gözli diýmeli. Şu form bir diliňi gawda gaharyň gelende bir zat diýýäň sen. Şona diliň gawa gawa öwürmeklik gerek musulman dogan. Onsoň inşallah şeýtsek, biz näme boljak? Behteri musulman boljak. Nägadar adamlar bar bilanisbet öýde nizamy diktatory, daşarda bar ahim o hanam, janam ölüp içip barýar halk bilen. Emma öýe girende zährimor ýani. Kepläp bolan diýdi. Däde geldi, ýani diktator geldi, imperator gelipdir öýe. Hiç kim keplemeli. Ehtiram sylag jaýyny saklamaly ki oglan guşak. Her gaýsy öz jaýyny. Emma sen wagty oglan guşak bilen şu forma bolsaň sen bilen at diýip bolmasa, o derdi delini bir oňa muňa aýtýar. Gyz da bolsa şeýle, oglan da bolsa şeýle. Öýde esasy namny ýetýär. O mähebbet tapanak. Bu wagtda fezaý mejazy gör diýir. Nirek mähebbet dursa guramaly, erteki gün oglan uşak elinden çykýarsyň. Oglan uşak sen bilen dost bolmaly. Derzemini kim muhabbeti bar, seň baraky sylagyňy saklaýar, dost bolmaly şunda. Lagal dädeden bir kepler aýdyp bilmese, näne aýdyp bilsin kepini. Ha. Gyz da şeýle, oglan da şeýle. Ama şeýdip bilsek bar ahim biz. İnşallah awwal başda öz hanabadamyz amanda galar. Ondan sonra da inşallah behteri musulman boljak bolaýly. Başdaky musulmanlary diliň bilen, eliň bilen hiç bir zadyň bilen inşallah zerer bermelilerden. Allah temizden towfik bersin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.